Şu günler Lebap welaýatynda Lukmanlar etraplary we obalara aýlanyp sagdyn iýmitlenmek barada raýatlaryň arasynda düşündiriş işlerini geçirýärler. Bu barada Azatlyk Radiosynyň habarçysy 10-njy noýabrda habar berdi. Ol ilki welaýatyň bazarlaryna we iýmitlenmekler satylýan hususy sowda nokatlaryna käbir azyk önümleriniň ortaça bahalary barada maglumat berdi. 1 kilogram et 60 manat, 1 kilogram balyk 60-100 manat aralygyna, 200 gram arı balyk 40 manat, 1 litr ösümlik ýagy 30 manat, 1 kilogram kartoşka 10 manat, 1 kilogram apelsin 60-90 manat, 1 kilogram alma 30 manat, 1 kilogram üzüm 25-40 manat aralygyna, 1 kilogram kelem 25-30 manat. Habarçy bilen gurrundaş bolan yerli ýaşaýjylar bazarlarda azyk önümleriniň gymmatçylygy dowam edýän wagty Lukmanlaryň obalara we etraplara aýlanyp sagdyn iýmitlenmek barada düşündiriş işlerini geçirmeklerini geň görýänliklerini aýdýarlar. Äzirki ýagdaýda adamlara sagdyn iýmitlenmek barada düşündirmek adamlaryň üstünden gülmek ýaly bir iş diýip bir ýaşaýjy bazarlarda azyk önümleriniň gymmatçylygyny nazarda tutup gurrun berdi. Bazarlardaky bahalara hatda büdjetden iň köp aýlyk alýan adamlaryň hem gurby çatmaýar diýip yerli ýaşaýjy Azatlyk Radiosynyň habarçysyna aýtdy. Türkmenistanda häzirki wagtda iň pes haky 870 manat meçberine kesgitlenildi. Azatlyk Radiosynyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan büdjet işgärleriniň bir näçesi bazarlarda iýmitlenmekleriniň bahalaryna özleriniň pullarynyň ýetmeýänligini gurrun berdiler. Türkmenistanda 3 ýyldan gowrak wagt we ykdysady kynçylyklar dowam edýär. Pandemiýanyň fonuna fevral aýynyň ahyryna döwlet serhetleriniň ýapylyp gatnawlaryň täzeden düzgünleşdirilmegi bilen soňky aýlarda ýurtda adamlaryň eklenç hususan adyk üçinçiliginiň ýagdaýy saytileşdi. Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçylary döwlet dukanlaryna azyk ýetmeçiligi, olaryň öňündäki nobatlar azyk önümleriniň hususiýetçilerdäki bahasynyň ýygyderli gymmatlamagy barada dowamly habar berýärler. Azatlygyň yerli habarçylary ýaşaýyş oňşugynyň kynlaşmagy bilen eklenç güdöran aladasyna zirzibil dökülýän çelekleri dörýän köçelerde gapy-gapy aýlanyp dilegiçilik edýän adamlary barha köp görse bolýanyny aýdýarlar. Şeýle-de ýurt resmiýetleri Türkmenistanyň garyplygyň derejesi barada anyk statistiki sanlary bermeýärler. Hukuk goraýjy guramalar Türkmenistanda dowam edýän azyk krizisine üns çekýärler. 23 sentýabrda Adam hukuklaryny goraýjy Human Rights Watch we Adam hukuklary boýunça Türkmen inisiýatiwasy guramasy beýanat çap edip Türkmenistanyň hökümetiň COVID-19 pandemiýasynyň ykdysady täsirine jogap bermekdäki hereketsizliginiň Türkmenistanyň öňüne gelýän azyk krizisini hasam güýçlendirendigini aýtdy. Lukmanlaryň obalary we etraplara aýlanyp sagdyn iýmitlenmek barada iýlat arasynda geçirýän düşündirişleri dünýäde koronavirus pandemiýasynyň dowam edýän wagtyna hem de türkmen resmiýetleriniň ony erjerlik bilen ret edýän wagtlaryna gabat gelýär.